Assalamu alaikum mehriban ağalar, hormatly dinleyijiler. Ine şuun deryamyň bereketli ojağına ul toýda bara. Bilen şu toýda özümizden halifamyz merhum Magşin Balla Hajyýewiň bir näçe türkmen halk aýdymlaryny, söýüp aýdymlaryny hormatly dinleyijiler öz başarymyzdan häzir ýerine ýetirip bermekçi. Mudama toýda duş bolan hemme janymyz sag bolsun, toýlar gutly bolsun. Yo, yigitlerim içinde merdana Raman bir terinle yay durmalı bilme Yo, sigadır kardeşten yıldır migana Halın çıktığım Herkese var yana şeker nesimler Sede kulak koymadan dostlar habibler Yok iyiliçinle gidin Yok iradesine gidin Cevı tevimler Allah pulum Allah dermanı verme Yok mikban saklamaklık Merdi işidir Ona ten vermedik Akmak kişidir Yol sırtallığır Adem mekemdaşıdır Çapan çalım Ölgüye Dersane verilmez Her kim dostlar bilen meylis kursalar İstegen adına tapıp verseler Yok gelip seydiden gelip seydiden Havar alsalar Hatice'den velvaya dersane verilme Yok iyiliçinle gidin Yok iradesine gidin